Erkek adamlar inkar edip biler. Hakikaten inkar edip bilersiniz. Erkek adam diňe bir denan oğur ömrüni. Ananlarım şoň köle gösi. Emmesi. Bu erkek adamlar ıňyzyk gylýar, erkek adamlar da denanyň birini söýgüsi bolmak isleýär. Erkek adamlar birinji bolmak isleýär. Ona yetişýän kimdir berilen guruluşydan bolsa ya bir söz aýdan bolsa bilemok. Hak bu toşun ýyldyk bar, ýani hak bu toşu kirlenen ýalak bolýarlar. Ola birinji bolmak isleýär. Adenan maşgala kim oğuransa oğur, kesin meniň soňky bolaýyn. Menden soňra menden bu ýana hiç kimi oğurmasyn. Mundan bu ýana hiç kim oğurmasyn.